Şu ýerde bir doganymyz davleniýe täsir barmy diýip sorapdyr. Ýokary davleniýany gözüňde tutan bolmaly. Hawa şu hakda men özümem video çekeýin diýip ýördüm. Seredin davleniýe näme sebäpden ýokarylanýar? Elbetde nesli garlama sebäplen bolýar. Ýöne bizim köp duş gelýän adamlarymyzda esasan näme dogry iýmitlenme, artykmaç agram, az hereketlilik, uzak dowam etýän stres, ýürek damar keselleri, esasanam ziýanly enlikler. Şoň üçin hem davleniýe ýokarylanma aýallara garaganda erkek adamlarda has köp gabat gelýär. Ýanky ýagdaýlarda näme hili bolýar? Damarlarda artykmaç holesterinler köpelýär. Ya tromplar döreýärdi, kan akymy böwet bolýar. Ya damar diwarlary galňaýardy, elastikligini ýitirýär. Bulam damaryň giňelip taralma prosesine ziýan ýetirýär. Umuman damarlar gysylyp, kan kadaly akylman bolýar. Ýüregim özüne kan çekjek bolup, şu taýda güýçli basyş etýär. Şular ýaly uzak dowam etýän ýokary davleniýe ýygy edilmese duýdansyz ýürek infarktyna, beýni insultyna sebäp bolýandyr. Şeýle bolan adamlara siz hem öz tanyşmyşlaryňyza gabat gelensiňiz. Ine şu Angelaýew önümimiz ýürüýte damar saglygy üçin niýetlenen ýanky agzap geçen damar näsarlyklaryna garşy görüşýär. Şunu ýygyder ulanyp davleniýasyna kadaly ýagdaýa getiren adamlara men özümem kän gabat geldim. Eger sizde ýa ýakynlaryňyzda şeýle mesele bar bolsa, şu Angelaýew arkaýy maslahat berip biljek.